Hemmäňize salamlar. Eee, bu nämäni görkezýän size Livik diýip bir täze karta gelipdir. Hop. Şu ýerde o. Dur dur bu awtobus çyk bärden. Täzeje kartany size görkezeýin diýdim. Eee, bir küçel bir oýnadym. Odan ýerler bar eken, şu taýlany görkezjek bolaýyn size. Meselem, Şöre, üf. Biziň saklanýanlarymyz üçin ýaman gowy ýer. Hop. Ee, kartamyz şuň ýaly 52, 55 oýunçy bilen başlanýar we kartamyzda şu wagt azajyk Täze açylany üçin bot kän. Yes. Öf. Gülleri görýäňmi? Şöyle ýapýan bilýän hop. Arkamdakiler meni atmasa bolýar. Bärik içine dadyna girip bilýän hop ýokary çykyp bilýän bak. Dur men şu ýerden bir, bir zatlar alaýyn. Şu atdyça içiniň lootu gowy ýöne soň düzedip bilerler. Ol atlaram aýdaýyn. Ber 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 ber. Videony kän uzat çekýär. Şuň ýaly ka diňe kartany görkezjek. Üýtgeşik nämeler bar buram? Üýtgeşik tüpeň bar ekeni. Ee, ýalňyşmasam. Ady şu wagt ýadymdan çykdy welin MK bir zatdy. Ony häzir eger oýnuň içinde görsem size görkezjek boljak. Ee, Ýuwaş ýuwaşdan ýöräýin onda. Ha. Öňümizden çykdy. Näme eken ady? MK12. Belki dropdan çykýanyň jisi öýtýän bul. Bulam şuň ýaly tek atyş bar meselem. Ondan soň şulary bir ýuwaş-ýuwaşdan öldürmäne başlalyňmy? Eger meni öldürmeseler. Şu näme? Namly kuyruğu diye. Hmm, bärde biri bar. Hop. Hmm. Oýun etdim dost. Bir bomba ýöreýän häzir. Aha, gördüm ony. Hop. Yanlışmasam ýene bir aba ötýän. Heh, kartacamyzam şuň ýaly. Maňa lootuna çökeýin onda. Yeah, yeah boys. Ay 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 nämeler çökdäpdir nämeler. Ber şuny, al şuny, ee, at şulary. Aslynda kar bilen dowam edip biler. Ýöne täzeje tüpeňi size görkezmek üçin olam dursun. Hmm. Hmm. Bärde ýene bir bardy ýalňyşmasam ony. Gel bärik sen garagol. Hep zona gitmeli doz oglan. Oy ay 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 ay. Men palça ötýän. Men ýalňyşmasam palça ötýän. Kartan menä gowy gördüm owadanca eken. Olanlar karta nähili bolup dur? Meň pikirimçe gowy, owadan. Şu wagt e, beta sürümi ýöne ýakynda polny wersiýonam geler. Aha, dur bir minut. Menden başga 4 adam alypdyr. Aha, zonamyz berdi. Näçe 3 adam galdy. Men ýuwaş ýuwaş zona ýöräýin. Aha, öňümde biri bar. We siziň dişiňiz ýaly gulşakdy. İki adam galdy. Ýalňyşmasam bir şu öňümdäki öýde, birem şu taraplardan geljek öýtýän. Ee, neme diýenler üçin ee, Murat oýnam bilen oý diýenler üçin täze başladym gynantagam. Ee, zonamyz ýene berdi. Hmm, o men görenok. Beýlekini gördü öýtýän ýalňyşmasam. Şurada bir enerjimiz fullaly. Aha, ikisem snaper. Biri arkamda, birem öňde. Aha, gördüm ony. Olam meni görüpdir, ýalňyşmasam. Janyny basar. Diňe bärde biri galdy. Onam gördüm. Hmm, Libikde binimizem aldyk. Kartamyzam şoň ýaly. Onda näme bolunur? Indiki wideolarda görüşýänçäk özüňize gowy serediň. Bay bay. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.